Islamabadda hökümete garşy çykyş edýän müňlerçe protestçi parlamentiň binasynyň öňünde galýar. Mundan 3 gün öň protestçilerin we polisiýanyň arasynda çaknaşyklar bolupdy. Protestçiler Pakistanyň paýtagtynda hökümet edaralarynyň yerleşýän ýerinde çadyrlary dikdiler. Pakistanyň içeri işler ministri parlamentiň adatdan daşary maslahatynda eden çykyşynda protestçilerin arasynda 1000-den gowrak türgönleşdirilen söwüşejiginiň bardygyny aýtdy. Protestçiler premier ministr Nawaz Şerif'iň wezipesinden çekilmegini talep edýärler we ony geçen ýylky saýlawlary galplaşdyrmakda aýplaýarlar. Türkiýanyň günorta gündogoruna Iragyň demirgazygyndan söwüşejileriň Islam döwletinden gaçyp gelen 100 çemesi Yezid Ermenistanda gaçyp atalga soraýar. Islam döwletiniň söwüşejileri Iragyň Sinjar regionunyň Yezid ýaşaýjylaryny şeytana çokunýan topor diýip adlandyrýarlar we olary süteme sizebar edýärler. Ermenistanyň resmileri gaçyp atalga prosesi amala aşyrylýança bozgunlara $100,000 mukdarda pul berjegini ma'lum etdi. Bişkekde onlar çadam ýurduň baş suwdynyň öňünde ýygnanyşyp bekanun diýip adlandyrylan guruluşyk proýektlerine garşy çykyş etdiler. Protestçiler täze gurulýan binalaryň Bişkegiň şäheri ösdürmek boýunça planyny we guruluşyk kadrlaryna laýyk gelmegini talep edýärler. Şäher resmileri 1000 çemeti binanyň gurulýanlygyny illa golay binanyň bekanun proýektigini aýdýarlar. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.